ulus ilimizin söýüp garşylaýan täze ýyl bayramçylygy ýagşy umydardywlara beslenip, öýlenmede arsgal bereket, saçaklanmada bolçulyk geçilýär. Ýurdumyzyň täze ýyl şatlygyna, belent ruhy belentlige beslenýän günlerine bu nurana bayramyň ýakymly wakalary her bir insanyň durmuşyna öz beýanyny tapýar. Şeýle ýakymly wakalaryň biri Serhet galada gullyk edýän serkerden durmuşyna şeýle bolup geçdi. Harwelden notsy aratmak sonra. Olya var ya. Düşündüm yanlışmayı. Bolya. Ben olacaklarım yalancılar. Düşündüm, ne biliyorsun? Sıkıntı var ama ayda var, bilirsin mi? Bolya o. Korkma. Var olmayacağım. Ýürüýte okuw ýygnançygyna gatnaşmak üçin Serhet galadan Serhet birikme tarap ýoly düşen merdanyň gully awtowlugy berlerden kem daşlaşyp barýardy. Serhet galada bolsa ýene-de agdy berlikde ruhy belentlik bilen gulluk durmuşy joşunly dowam edýärdi.
namısı bolun ata babamın namısı bolun ata babamın qala qala ol mertlerin qalası ata vatan yurdum ilim ovamın qalasıdır bugün Terhet qalası ata vatan yurdum ilim ovamın qalasıdır bugün Terhet qalası qalasıdır Qalatıdır bugün Terhet qalası Qalatıdır bugün Terhet qalası Daşımızın puta pinatıdır ol Terhet qala ol sarsmaz qaladır Köngül dillerimizin sinatıdır ol Terhet qala ol sarsmaz qaladır Köngül dillerimizin sinatıdır ol Terhet qala ol sarsmaz qaladır Köngülümün naqşıdır arkada pendi Köngülümün naqşıdır arkada pendi Kasam yettim yeriz yurdu qorarın Atalar qoraptır qorarız bizem Vatan üçün şirin canım vererin Qalatıdır bugün Terhet qalası Qalatıdır bugün Terhet qalası Qorap gelyen təlim alyan bu yerde Qorap gelyen təlim alyan bu yerde Terhet qalasına yediz vatanın Ähli küncögüne bu edel yurda Vepalı bolmaktur maksat tutanım Ähli küncögüne bu edel yurda Vepalı bolmaktur maksat tutanım Qalatıdır bugün Terhet qalası Qalatıdır bugün Terhet qalası Qalatıdır bugün Terhet qalası Qalatıdır yurdum sarsmaz qalası Men Kakacan, men häzir 5 ýaşymda, henüz mektebe gidemok. Ýöne şonu da ýazyp bilýän. Onu maňa ejem öwretdi. Ýene de ejem maňa şey diýär. Sen zehin okuwçy bolarsyň, oňa da garsyň diýär. Serwa atly ýene bir gyzjygym bar. Ýöne ol ýazyp bilen menden kiçide. Ýene de bir aglyk bäbimizim bar. Ady Mergen. Ol gaty aglyk bolan üçinem. Serwa kimde onuň bilen oýnamdym. Ýöne kakama. Mergen canım bolsa, hukman ökdüýüt bolar diýer. Kakama da Serhetçiň ogly Batyr edermen gaýratly bolmaly diýer. Yalan sözlemeli däl diýer. Men hem nesip bolsa, ul olsam, kakam ýaly ökde serhetçi boljak. Ser bolsa, Lukman Mujuk diýer.
ödüm sırkawlaýsy, Lukmanlardan gorkýar. Ýöne sen muny oňa aýtma. Ol juda öýkelikdir aýazaby. Holedem olejim käýesi öýkelep, mene size gyz oljagyn näl. Aýazabanyň artygy bolajak diýip öýkelep gitdi. Meniň Aýazabanyň öz artygy bar. Sen gitsen biziň gyzjygymyz bolmaz ahyryn. Diýemden soň ol öýde galmagy razy boldy. Ýoksa da Aýazaba, sen biziň Serhet galamyzyň owadanlygyny görsedin, onda senem biziň bilen galardyň. Mundyňa ejem kakym däl, eskerlere maýarlar. Meniň eskerlerden dostum var. Olar maňa at minmegi, itler bilen dostlaşmagy öwretdiler. Ejeme sen mektebe gatnap başlasaň, biz bu ýerden başga ýere göçmeli bolarys diýer. Oňa da kakam aýdypdyr. Ýöne men okumagy halasymdy. Bu ýerem juda gowrenne. Ýoksa da Aýazaba sen ähli çağlaryň dilegiň hasyl edýäňe. Geçen ýyl maňa odan samolyot bilen serwäde gurjak uğratma. Ýadyň näme Aýazaba? Şonu seni eskerlerim görüpdirler. Jadyl Aýazaba, bu ýyl bizi sowgat dälle kakamyzym täze ýyl akşamy biz bilen bolary edäýdi. Senden ören haýyş ederiz. Ol herezek täze ýyly biz bilen garşylap bilen ok. Biziň bolsa täze ýylda kakamyzy öýmüze orasymyz eler. Kakam men boynumyzy men uzaklarym örüp bilýän. Täze ýylda hemşeýdip men senem görürn Aýazaba. Kakam jan bilen saňa uklama garşjakdyryz. Täze ýylda bize hukman gelmez. Şonu sen kakamyň dünýädäki iň gowy kakydyň görürsiň. We her täze ýylda kakam jadyl taýjyň bilen öýmüze alyp gelersiň bolýarmy Aýazaba. Men serwätdi, seniň kakamy biziň bilen täze ýyly garşylaşjagyny aýtdym. Ol hem juda begenli. Biz saňa hukman garşjakdyrys Aýazaba. Haty ýazan kakajan. Berekella ýoldaşlar. Siz ören gowy çykyş etdiňiz. Köp sag bolun. Ýörüň onu.
Kakajanyň Aýaz baba çyny bilen aýdyp berýän ajaýyp goşgularyny dinleýän Merdan öz öýüne höküm sürýän şeýle baltyarlygyň has dogrusu ähli öýlerdäki bagtyň asudalygyň täze ýyl şatlygynyň aňyrtyna özleriniň giýje günnüz ahlasını gaýgyrmadyk tutan ýerli gullugynyň ýatanlygyny serhetçi serkerdi hökümine buýsanyş bilen ýatlady. Öz bagtyar maşgalasyna mukaddes gullugyna buýsandy. İlkinji gedek ýaşaýyşda bagt diýen ajaýyp düşünjäň özi maşgalatyndan jogapkärlik gullugynyň başlanýanlygyna ananan terkerde Aýaz babanyň urudanlaryndan soňam çağalarynyň "Kaka, Aýaz babany nireden tapdyň?" diýen sowalyna oň biziň ýurdumyza täze ýyl getirmek üçin ýaňy serhetde özüniň garşylanmagyna garaşyp duranyny hem ony ýörüte topor bilen gidip alyp gelenlikler hakyna gurrun berdi. Täze ýyly asuda serhetde sagaman garşylan terkerde ähli ýerde asudalykdygyny ýene de bir gedek anyk göz ýetirmek üçin serhet gala tarap uğrady. Dogrusu bıçak ýurdumyzyň ähli ýerini asudalygyň, abadançylygyň polat kalkanyna öwürilip serhet gorawyny hüşgär duran serhetçiligiň barlygyna ähli adamlar täze ýyly sagaman garşylapdylar. Sebäp olar mukaddes gulluklaryny wepaly Merdana serhetçilerine ananýadylar. Öz jogapkärçilikli gullugyny wepaly Merdana serhetçiler üçin bolsa şundan uly bagt bameýsen.